Aşgabatda ýene de ýaşaýyş jaýlar köpçüliklerini ýykylýar. Bagyrda ýumurlayan jaýlaryň ýaşaýjylary gyssagly göçmäge mejbur bolýar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary bu nowatdaky jaý ýykyşlygynyň sebäpleri we häkimetleriň bu ýerde göz öňünde tutýan guruluşyna degişli planlar barada käbir jekme-jeklikleri anykladylar. Bagyr bilen Gökçe ýaşaýyş toplumlarynyň ýerleşýän ýerinde Aşgabat Cityni gurmak göz öňünde tutulýar diýip paýtagtyň şäher planlaşdyryş guruluşlarynyň birnäçe wekili bilen tökbetdeş bolan habarçymyz 31 oktýabrda maglumat berdi. Aşgabatly hünärmenleriň sözlerine görä Aşgabat City üçin başda belirlenen ýerde toprağyň ýokurky gatlygyndan suwuň çykanlygy sebäpli onuň guruluşyny başga ýere göçürmek planlaşdyrylypdyr. Yurt ýolbaşçylarynyň uly ähmiýet berýän Aşgabat City proýektiniň döwü 2020-nji ýylda tutuldy, emma guruluşyk başlanyp başlanman togtadylypdy. Şonda hünärmenler ýeriň durnuksyzlygyna we beýik binalaryň gurulmagynyň howpludygyna ünsü çekip teş ol wagtda Aşgabatyň şäher häkimligine golay çeşmeleriň azatlygy aýdyrşy ýaly binalar üçin çukurlar gazylyp başlanan wagtynda ýer ýüzüne golay ýerasty suwlar tapylypdyr. Türkmen häkimetleri Aşgabat City proýektiniň täze paýtagta öwrülmegine garaşyp taslamanyň çäginde 12 we 35 gat beýikligi bolan 200-den gowrak belent bina gurulmaly. Aşgabatly guruluşyk bilermenleriniň habarçymyza aýtmagyna görä indi bu proýekte täze ýer saýlamak üçin Bekrebe we Pövrize aralygynda boş ýerleriň toprak guruluşlaryny öwrenipdirler. Bagyryň we Gökçäniň ýer guruluşyny makul tapypdyrlar. Barlyk işleri Fransiýanyň we Türkiýanyň bilermenleri bilen bile geçirildi we öwrenildi diýip habarçymyz bilermeni setirledi. Şeýlede çeşmeleriň sözlerine görä bagyryň saýlanyp alynmagynyň ýene bir sebäbi onuň ýerleşýän ýeri prezidentiň doguduk mekany Göktepe tarapyna we Arkadag şäherine hem ýakyn hasaplanýar. Gurbangulu we Serdar Berdimuhammedowlar Aşgabat şäheriniň çägini ulaltsa, diňe Günmatara tarap ýagny Göktepe tarap süýşmegi makul bilýärler. Dip habarçymyz bilen gürleşen çeşmeleriň ýene bir aýtdy. Çeşmeler planlaşdyrylýan guruluşyk sebäpli büzmeýin etrabynyň Bagyr we Gökçe ýaşaýyş ýerleriniň boşadylmagynyň şeýlede golaydaky başga obýektleriniň hem göçürilmeginiň göz öňünde tutulýanlygyny aýdarlar. Bu yerden 5 kilometr Günmatarda Aktepe'de howa güýçleriniň harby uçurlarynyň howa menzili bar. Bu harby howa menzilini hem tejeniň çägine göçürmeli etdiler. Dip çeşmeýdär. Mundan öň anonim görülen häkimlik resmiýeti Bagyrda ýykyljak jaýlaryň deregine diýinjaly şifahanasyny gurmagyň göz öňünde tutulýanlygyny aýdypdy. Bagyryň ýaşaýjylary ýaşaýyş jaýlarynyň ýykyljagy barada ýaňy ýakyndy bilip galdylar. Şäher häkimliginiň wekilleri öýlere aýlanyp olara jaýlarynyň ýykyljakdygy barada resmi hat gowşurypdyrlar. 30 oktýabrda Azatlyň habarçysy büzmeýin etrabynyň Bagyr ýaşaýyş toplumynda ýerleşýän hususy ýaşaýyş jaýlarynyň eýam ýykylyp başlananlygyny we olardan 10-nyň gowragynyň eýam ýumurlandygyny habar berdi. Jaý ýykyşlygy hususanda Bagyryň Gökçe ýaşaýyş toplumy bilen serhetleşýän ýerinden başlanypdyr. Bu ýerde täze gurulan 2 gatly hojalyk jaýlary bar, olaryň sanynyň müňe golaýdygyny häkimlik resmiýetine talgylanyp habarçymyz aýtdy. Bagyrdaky jaý eýleriniň birnäçesiniň sözlerine görä häkimligiň wekilleri olara Bagyrdaky jaýlary şu ýylyň ahirine çenli doly ýykmagyň göz öňünde tutulýanlygyny aýdypdyr we jaýlary ýykylan raýatlara büzmeýin şäherinden kwartiralaryň beriljakdygyny dilden wada beripdir. Aşgabatda täze guruluşyklaryň başlanmagy we ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylmagy adaty ýagdaýa öwrüldi. 10 ýylyň dowamında paýtagtda müňlerçe ýaşaýyş jaý ýykyldy. Köp sanly maşgaly göçmäge mejbur boldy. Käbirleri hatda öýsiz galdy. Habarçylar mundan öň Aşgabat Cityniň guruluşy sebäpli häkimetleriň çoğunlygynyň golaýyndaky jaýlaryň we daçalaryň müňlerçesini ýykanlygyna hem ünsü çekärler. Aşgabat City proýekti üçin odal niýetlenen ýerde soňky döwürde hiç hili hereket göze ilmedi. Hökümet 3 ýyl mundan odal dawraly ýagdaýda başlan we gysga wagtyň içinde birden togtadan proýektiniň guruluşy barada resmi derejede hiç zat aýtmady. Habarçylara görä bu aralykda çoğunlukda Aşgabat Cityniň düýbi tutulan wagty dikilen belgiler, şuunlar sökülüp aýrylyp başlanypdyr.